Salam, garawmly ýigidimiz. Şuňa bir kisanak soraw ýüze çykdy. Eger ruhsadyňyz bolsa soraw jogap alýşaly, ýa-ni birazjyk maslahat edeli. Näme üçin şuňalyk ýagdaýlar ýüze çykdy? Hökmanny kaşy ýankyýalyk 50-55 sany ýigidin aradan çykmagy, halkyň aýygy galdyrmak üçin şu 55 sany ýigidin aradan çykmagy hökmanny ka? Onuň galp bolmadymy aýygy? Şu hakda birazjyk gurrun etsek diýende, özüňiz hakda birinciden biraz kısaça aýdyp berseňiz hemem nämelerden başlady, näme sizi şu ýola iterdi, şonu hakda birazjyk gurrun edelim. Aleyküm salam Olga Çarıyevna. Şeylede bütün Türkmenistanlılara, bütün Türkmen iline, ehli dünya Türkmenlerine, dünya yüzüne çaklamalayın bilyas 25 milyona goly Türkmen var. Şonun 5 milyonu Türkmenistan'ın raýaty. Şondan diýjek bolýanyň, конечно же, как бы тебе сказать, у нас есть разные национальности в стране, her türlü millet var halkymyzyň içerisinde. Ve men bilýän şonuň içinde ählisem, göbek gany Türkmen topragyna daman, ählisem Türkmen watany üçin janyny bermäni, janyny gaýgyrmany, gerek bolsa janyny düşmandan hem goramany, millet topragyna ýa-da azatlygyna ýa-da watanyna millet etjek bir adamy hem garşysyna durjakdygyna men inanýarym. İkinciden meni zwat, meniň adym familiýam Serdar Hocanipes. Yine ayın 15-20'sinde geçen Mart aylarından bahsedeyim. Yani biz İstanbul'da geçiyoruz. Trudavoy migrant, men Yaranşı'da botu milisi, Türkiye'nin Ankara şehrine yerleşen, Ankara şehrinin Gölbaşı pasyologuna yerleşen 96-2000 yıllar arası Poliçeski Akademiyasını üstünlüklü tamamladım. Ondan sonra o neticesinde Türkmenistan'a geldim. Türkmenistan'da daha Şehir Polisiýasyna işläp başladım. Men indi o historiýany ýalňyşmaýan bolsam, ýaşlaryň birentegine gurrun berdim. Ýene şonda da meni daha şoňyň halky meniň bilen bir döwürde işlän polisiýanyň MWD-nyň işgärleri bolsun, bilelikde iş salşanymız Milli Howpsuzlyk bölüminiň işgärleri bolsun. Elimden geldiğince dom prawynyň işgäri, halkyň arasynda esasy 5-6 ýyl ýaly halkyň arasynda yerli wekil hökmünde hyzmat etdik. Ve elimden geldiğince hemişe işim halka hyzmatdy. Millet insanlar öýünde rahat ýatyp tursun. O döwürler gereýinçiligem köpdi, özüňiz bilýäňiz, Saparmada taýçyn döwrüne ýurdumyzda gereýin sevdasy aldy başyny gitdi. Eneler ağlaýady, garganýady, çağam ölýärdi. Çağalar ağlaýady, göz ýaşyna boğulup, enesi atasy narkoman diýip, öýüni satan haýsy, öýü ýykylan haýsy, ojagy ýykylan haýsy. Indi şonun diýsem 2007-nji ýylyň, ýok 2006-njy ýylyň noýabr aýynda meni Gurban Sultan Ece etrawyny yerli wekiller bölüminiň başlygy edip berlediler. Daha sonra şäheriniň Gurban Sultan Ece etrawy welaýatynyň öňkü ady Ýylarly etrawy. Ýylarly etrawynda şo noýabr, dekabr, ýanwar, fevral kakras şo Saparmurat Ataýew Niýazow Türkmen maşa menne historiýada Türkmen maşa bolup kaldy. Каким он бы ни был, народ его знает таким, пусть он для нас и останется таким. Мы не будем и не собираемся менять историю становления strany türkmenski diýerler, şeýlerini biz ütkeditmek niyetimiz ýok. Tarih boluşy ýaly galsyn. Döwlet we halk gahryman dälini her kim özü nädip syýlasa syýlasyn, syýlar, syýlamadyk syýlamaz, это уже на каждое своё усмотрение. В общем, şeýle polisiýada işledim. 2006-2007 ýyllarda şo döwürde Gurban Sultan Ece etrawyna işläp ýörkäm yerli wekilleriň başlygy bolup şo döwrüň ýolbaşçylary, naçalnik Uwuda bolsun, etrap bölüm başlygy bolsun, orunbasary bolsun, ýa-da beýleki işgärler bolsun, men şo derejä düşüp kaldym. В общем, мне пришлось поднять вот так вот руки и сказать: men sdayuсь. Men bu ýataýa jenayata garşy görüşmäne, ýurdumyzyň gelejegini sonra garşy görüşmäne, çağlar ölmesin, gitmesinlik gelsem,
men ahumuman ters bir zat geldim deydi. Но это, конечно, пустые слова, я сейчас это ничем подтвердить и доказать не смогу. Но то, что başıma gelen aytıp berip otyrdym. Hani biz şu an ansat yolda däl, kıyın yolda karşımızda belli kimin bardygy, olar hiç bir zadyň öňünde durmazlar, durmazlyklary mümkin. Belki mene halkyň edip oturan bu hereketinden çekinip isat etmezlikleri mümkin. Потому что ana arada dinlen videolarımızda, zatlarımızda. В общем, я отхожу от темы, я kısaca aytdım. В общем, meni Raşoğuz'un halkı gowy tanıya. Madda tanıyanlar var, Lewapda tanıyanlar var. Aşgabatda tanıyanlar var. Krasnodar, Nevtag bölümünde tanıyanlar var. Hani dost diýip biljegim, tanış diýip biljegim, kardeş diýip biljegim adamlar var. В общем, вот так вот получилось, что прямо вот во время перед самой пандемией коронавируса в Стамбуле şeýle waka boldy. Osa imo ýerýär bütün türkmenler. Hani imoda görüp otyn 5 türkmen cesedi tapıldı Bahçelievler'de diýip habar çykdy. Zäherli spirtten zäherlenip öldürdiler diýip. Munyň ýanyndan hani oturduk, ýene bir ýerde 2 türkmen, 3 türkmen ceset çykdy diýip türkleriň nemesi mediasy habar berdi da novostislerde. Есть mesela indi семьей я разведённый, так получилось, onam aýdaýyn öňünden hani Türkmenistandaky maşgalam bilen düşünüşmelik käbir sebäplere görä we aýry ýaşamana karar berdik. Hani aýryşmana karar berdik ýani. Ve neticesi ve boşan netijesinde men şu taýda geçipdir. Ýani aýryşan bolsam çağlarym bilen görüşýän, enem doğanlarym bilen görüşýän, bolara hemişe sağlygyňyza seredin, dezinfeksiýanyňyzy etip durun, gerek bolsa okuwada gitmeň, öýde oturun diýip aýdýan. Şolar ýaly nemeden soň bir güni içime düşdi. Hani şu bäriş Turkiýede bir marly söýgülim, mada ona aýtjak bolan puse знаем. Женщина, mar diýen, emme bilsinler mar welaýatyndan. Yani olam Türkmenistanlı diýen. Женщина, которая проявляет чувства, и şonuň bilen oturup maslahatlaşdykda gel, hani şu madarlar, öwliýalar eýesiz galmasyn diýdi. Allah'ın hakkı için sesleneli diýdi. Ve imodan da abilenýamyzy berip başladyk. Hani şeýle biz Türkmen halk ýigitleri eýesiz galmasyn, ölülerimizi eýe çykaly. Indi ýurdakydan akdyp baryp pasaçlan kapysyny depelimi? Näme gerek o? Biz ondan halka seslendik ve men size diýjek bolýanym, у меня глаза обслезились, когда я вот gözüme inanıp bilmedim. Hani biz bunu näçe günde eder halk, kim halk ses çıkarar mı, çıkarmaz mı diýen wagty bir ýaş oğlandan başladı, jan etdim bana. Abi söhbet, hani Lewap welaýatynyň bir etrafyndan bilemem. Ağam dedi, menen İstanbul'da ýörün sen bilen duş ol dedi, göwnünden çykypdy dedi. Bäşalty mana kyn görmedi dedi, gelip alyp gidaý dedi. Non prosil adymy tutmasyn dediler. Yani hiç kimin adyny tutmaýan, hani söhbet atlamken bunun ýygyp gözleşleri yok. Opşun şondan başlady, hani gittik bir öwliýany bejerdik. Oson bundan gaptaldan seretdim. Yine bir yaş olanlar, gyzlar, hani atlaryny aýdyp oturmaýan, opşun diýjek bolýanym, по всему İstanbul'u hereket başladı. Hani bize mi ettirecek, bize mi yığınacak, bize mi ettirecek, bize mi yığınacak? Ana bir hepte 10 güne yetmedi. Bütün evliyadaki, bütün daşlar hem mesela bütün olanlarına koyuldu ve biz göğünümüz rahatladı. И хорошо, что успели вовремя в карантина girmeye yurt emmez adı yetiştik. Yani terim adamlar can ettiler, sağ olsunlar diye. O kadar mı все это ettik. Bir hili oğlanlar bilen tanıştık şu aralıkta. Türkmeni Abidiniyemse diyen yaşlar kuraması bilen tanıştık. Türkmenin yaşlar hareketli kuraması bilen tanıştık. Tikhaya Neveska diyen bir bölüm bilen tanıştık. Hani Facebook'taki yöreyen gruplardan. Ve bu yaşlar ses hareketi. Bunun üstesine de bu aralıkta bize öğüt nesihat berip duran Halmurat Söyün bilen tanıştık. Hani Edil Yakın'dan tanışıp şeyle gürleşip bilmedik yani. Onun öğüt nesihatını aldık, onun videolarını dinledik. Doğrudan can edip, hani men diye yaşıman bir çaka geldi diye de misal için. Yani
Benim göwnümde diye beslep veren arzum var. Yurdumy, watanymı erkinlige, halk bir erkin ýaşar ýaly, köselmän ýöreler. Hani näçe ýyl boldy, meselem özüniň bir hekaýasy bardyr, hani hekaýasyny biz dinlämizak. Belki Allah nasip eder de Türkmenistana gaýtyp gelsek, bir lütufda bulunar da bütün Türkmenlere görüň berer muny. No, inşallah bu bütün oppozisionerlerin, hani men oppozisioner diýip oturanlar bolsun, hani kim diýen bir koordinasyonly sowet bolsun, atlaryny tutmaýan hiç gaýsynyň, hani Angliýa daky bolsun, Ýewropa bolsun, Şweýçarya daky bolsun, Kanada daky bolsun, Türkiýanyň içinde bolsun, Rossiýanyň içinde bolsun, bular bilen tanışmana başlady. Так получилось, что вошли в круговорот действий, и мен şo öwliýany etip ýörkem, hani ojaň edýär, biziň adymyzdan emetdir, ojaň edýär, biziň adymyzdan etdir, her kim herden Amerikadan gyýzaýlan erkek maşgallar jaň etip maňa hani siz bilen emetjek diýip. В общем, так получилось, что последний день men kän pikirlendim, kän oýlandym, stoit, ne stoit, no tak как halkyň arasynda geçipken meni esasy gaýgylandyrylan, hani biz bärde günümüzü görüpýüz. Başgalarymyzy, bala çağımyzy garyndoq saklap otyrys häzirki turdawy migrantlaryň hemmesiniň derdi şo. Öýe pul doly, öýdäkiler hiç sada harzor bolmasyn, garyndoq bolsun, ýurt parahat, asuda asman bolsun diýip bütün türkmen halkynyň dilegidir bu. Bugüne çelli hem Türkmen halkynyň sesini çykarmadygynyň sebebi yurdumuz Hudaýa şükür, Allaha şükür. Parahat, asmanymyz asuda diýip biz bugüne çelli sabır etip gören halk biz. Biz entägem sabır etip görüz. Biziň halkymyzyň içinde entägem hani halk boldy, ýadadyk, doýduk diýip gürleýän bolsa da, ýöne şo halkyň içerisinde hani buna goşulmasa da gıradan oturup doğru deyip oturan yigitlerimiz, kızlarımız hem bar bolda oturan. Biz bunu kommentaryalarından özlerinin niyetlerini, gövüllerini yazıp oturanlardan hem görüp oturuyoruz. Täbirleri bilen maňa jaň edýärler, gürleşdik, tanıştık, rahat etdik. Hani bizim bir koşaýly halk hareketine diýip durlar. Aslında şu ayda и вот как бы сказать, горло переполнено из-за этого коронавируса, который по всему миру, bütün dünýäni koronavirus eýledi. Ve bizim yurdumuzdaki, yurdun başında oturan şu vakti prezident, menen adına aýtjak däl, söýjegimden prezident wezipesini aýtjakdyňa. Ähli halkyň öňe bol. Hani bizim ne sesimizi aldılar, ne beýlekimizi aldılar, eden etdiler. Taýlaw geçiren boldular, beýlek eden boldular. То, что это всё фильтрная грамота, bütün ähli halk, belki bütün dünýäde bunu bilýändir. O zaman şondan soň diýjek bolýanym, biz şu taýda öz bala çağamyzy alada etip görüz, ene atamyzy alada etip gören wagtymız. Biziň yurdumuzda gerekden ahir şu wagt şu pakazuha hiç kime gerekden. Sen kniga rekorda giýnirse giýjek bolýan, näme maksat bilen edýän, men onu bilemok. Ýöne bir taýda men bu prezidente gelen wagty bir siýasat bilen başlady. Kim narkotik satyan bolsa mundan beýle türmeden çykmar, gözü akynça oturar diýen nesihat bilen geldi ve halkyň arasynda men o wagty şo Gurban Sultan Eje etrawyny işläp berdim, kän ýanaklara gatnaşdym. Ähli halk bolup, ýaşullar maslahatyň çileýänleri bilen birlikde, işan mollalar bilen birlikde, polisiýa, komitet, hemmesi birlikde halkyň içinde bagaz nesihat işlerini geçirdiler. Goýun satma. Inde düşseňiz, aňylypka ýok, 3 aýda bir, 6 aýda bir, 2 aýda bir, 3 ýylda bir çykmak ýok, 25 ýydyňmy, 25 oturarsyň da kança diýen politika bilen gel. Men onu dowam edýärmi? Ne poňal? Şol politikada häzirem dowam edýärmi ýa çykan barmy? Yok. Onu men amnistiýa çykan barmy ýokmy ýa-da bilemok. Men уже 2 ýyldan bäri Türkmenistanda da. Ýöne mysal üçin bilýän bir zadym var, adam şo ündewi bilen zady bilen Türkmenistanyň neşäni, o milletiň atýan nasyny, çekken çilimini paşy işte düýbünden gazady diýsegem bolýar.
но все равно народ находит ходы и выходы, выживает. Yani, Hmm. misal üçün 4 manada, 5 manada alyan sigaretimiz şu var. Magazinde 20 manat, 30 manat mı neymiş ongal. Täze puldan da on esran stoy 3 или 5 манат, это уже в 10 раз, 20 раз дороже. Ну ладно, это не главное в жизни. Можно сигареты и бросить, тоже полезно для нации, для здоровья. Но şunu ala halkın aladasını ediyen dik görkezyen adım. Ne için şunu koronavirüs bolan vakti koronavirüsün gadagın diye sözün aydılmasını maska takmak gadagın, peçatka takmak gadagın. Bütün dünya öyünüzde oturun deyip halkını polisiya bilen kovulup öyüne dıkıp otur, ölürsünüz keserler. Gayrat edin oturun şu pandemiye kurtaryança diyen vakti bizim prezident bunlar çare kovup işe kovup okuwçylary mektebe kovup. Menin gözümde появилась страшная картина. Allah, yani tövbe estağfurullah. Если сейчас этот вирус, не дай бог, халкın arasında bulaşıp gitse, мы видим, как он распространяется очень быстро. Yaşam saylanak, hükmen garrı ya da yaş olmak gerekler. Это, Allah saklasın, это можно сравнить с геноцидом нации. Şol ýanky bir sözüňizi agdyňyzda şu koronavirusy näme üçin Türkmenistanda yok diýip aýdylýar-da ýa-da ine maska takınyp maskaly köçede bolsaňam ýem seni ýanky bir çäre görýärler-de saňa. Aýtjak bolýanlar şu men bärde Amerikada ýaşap ýörün işleýän olary da işgärlem görkezýär. Men onuň habarymam ýok. Bu Amerikan täzirliklerine bizim prezidentimiziň şol ýalaky gadagan edenligi barada meniň habarym ýok. Men işgärlem Amerikan yerli millet maňa görkezýär. Buňa seretdiýär. Ne şol ýakynlarda görkezýän. İngilizce de Fox. Can't response use of fourth coronavirus threatens jail for anyone wearing a mask. Watchdog Group. Yani periyodik verin. Fox News Amerikan täzirlikleri. Taýdar eme diýär. Грозит вам тюремным заключением, если вы будете произносить слово коронавирус или будете nосить маску diýär. Görseler ya koronavirus adyny agdany görseler ýanky türmäde daşy ýanky içeri urulyp bilýär diýär-de. Türme salynmaz, dıkılmaz onu biljekler. Ýöne şu şeýle diýýärler-de Fox News'da. Bu arada bütün statiýa var, men muny görkezip oturmaýyn. Ýöne screenshot'ını etdim şu görkezmek üçin. Buna maňa men işgärlem görkezýär. Men sen Türkmenistanda dämi diýär-de maňa. Hawa diýen boly utonýan naşan diýmä. Seretdi. Sizin prezidentiniz şu diýär. Menim hawa diýdim. Adam ýa-da etýän şuşun ýalak men jel şon ýalak diýip olar geň görýär. Bize diýär. Ýagalyna hemme kişini bütün milleti öýüňde oturun. Daşary çykmaň. Maska takynyň, eliňizde perçatka giýiň, daşary gidäýäňizde de magazyna da produkt üçin gitmeli bolýardy. Halkyny gorýar, sizinkiler hem şey diýärmi? Gülýä ödem, gülkünçem ýaman gülkünçem diýär. Menem tetim çykarylmady, men satdy bilmedim. Näme diýeň? Indi ýa şu diýeniňize men şeýle mysal getirin, ha biz bärde. Haş oglanlar ölenden soň, ana şu işin izine düşüp başlanan günümüz sırada şu öwleýän başynda bir ahranasy bardy. Primat edýän gelenleri gidenleri. Şolara ýüzlendik. Ana biz diýdik şu daýy bugüne çellik 40 oglan jaýlandyr. Yine de geleceken bize şu spisigini berseňiz diýdik, потому что emmesi bolmasa da käbirleri ediler öz haýandaky hossarlar, dostlary gelip etdiler käbirlerini mysal üçin. Owadoşlar etdiler, öwliýasynyň daşyny goýdular, zadyny etdiler, gülüni ekdirdiler. Onlara da ulaqan minnetdarlyk bildirýär söz adymyzdan. Ondan sonra adyny, familiýasyny soraýyn, bu taýda bir entekleri dur, eýesiz galanlar bar diýdik da, mende şu ana şu başdaky çekilen videolarda mysal üçin görünýär, käbir manarlaryň üstünde bir nomer bar, üstü düzeltilmedik, oňarylmadyk. Hani most ýekedir, most tanyş biliş eşden däldir, ýyly hossaryny tapan däldirler. Işa takkydym iki çoğlan jaýlanandyr. Ýöne näme gowy men diýjek bolýanym, şu öwliýärde
daş oğuzlu gelsin, levaplı gelsin, marlı gelsin, akıllı gelsin. Şu taýda kim bolsa Türkmenistanyň raýatlaryndan şu taýda bir bolup bilejek çaýladylar, bileje de cenazasyny kılandyrdylar ähli halk bolup. Sotamda hadýylsyn aýtma men. Sen o taýdan, sen bu taýdan diýelen bize mämiz Türkmen diýdik de hataryna durduk. Ve sonra çaňky meseleni ne gitjek bolýan yerim bize diýdiler, siz dedi mezarlıklar müdürlüğüne can edin dedi. Yani övliyen müdürlüğü var sany övliyesi köp bolan için. Şoňa can edin diýip nomerini verdiler. Can ettik, bir ýaşly aldy, adyny familiýasyny almady. Ona şeýle dedik, bizine Türkmenistanly watandaşlar öz ölen hostalanlarymyzyň adyny familiýasyny alykjak bolýar. Belki öýnäklerini eşitmedikleri bardyr. Şoň spisigini alyp bilsek biz imoda da internetde ýaýlanajak. Millete duyduracak, hani nememizi belirleyecek, daş ettirecek kolyas diýene. Borjyň dedi siz ertir günniz gelen dedi, потому что мы позвонили к вечеру. Ertir günniz gelin biz size spisigi bereriz diýdiler. A barandan soň ertesi günü. Siz kim bolýanyňyz diýdi. Bar konsulun gelsin diýip goýberdi. Konsulun gelsin diýmezden hemen şu taýy müdiri men yüzme-yüz görüşdüm. Ýani это уже получается с моих слов. Hani o näme diýen bolsa men şonu şu wagt aktaraýyn. Gerek bolsa men şey diýmedim diýsin, garşyma gelsin. Ama men ne işgärleri bar şaýat bolupjak. Kardeşim diýdi, inim diýdi, Türkçe aýtmaýan Türkmençe inim diýdi. Sen diýdi, Türkmenistanyň giraýaty dälmi diýdi. Owa diýdim. Senin ýurdun prezidenti diýdi, size eýe çykanak diýdi. Sen maňa pandemiýa wagty gelip diýdi, menden spisik soraýan diýdi. Men şu wagtdy Türklere beremek ruhsat diýdi, sana da ruhsat berjekler, spisigem berjekler, spisigin gerekmi gitmeň ýanyma konsulun gelsin diýdi. O janaga diýdim. Doğru düşünäýin, biz konsula da jan etdik, ýöne konsul telefon yüzümüze öçürýär. Konsul ýok diýýär. Yüzümüze öçürýär, ýene bir rad edýär diýdiler. Barayl diýsem konsulstwo zakryta na karantin, hiç kimi kabul edemezak diýýär. Oşum inim diýdi, erjeşip beýleşip oturmaýyn diýdi. Meniň döwletimiň diýdi, karary bar diýdi. Şu wagt koronavirus wagty hiç iş edilen bütün güýçler pandemiýa bilen görüşmäne garşy gelip dur. Hani inşallah diýdi 90 günü geçsin diýdi. 90 günden soň gelersin, oňa çellen koronavirus gutarsa men size diýdi razy şeýne bermedim, näme etmedim diýdi. Haýsy ýerden gelseňiz, nähili ýoldan etseňiz, men size türlü ýardymçy we kömekçi boljak diýdi. И после всего вот этого, вот представляете, näçe ýyldan dolup gelen sabır käsesi var. Hani adalet bolmasa, asudalyk bolmasa, adam bir ýerde bir durwam bilen. И может быть даже на Türkmenistan'dan gidip şu taýda lutçy men garamay goýup berenim sebäbem belki şu adalatyň ýoklugydyr ýurdumyzda. Nire barsaň adalet ýok. Ähli döwlet edara künjekleri, beýlekleri zatlary hani adalatçylyk edýän adamy, dogry gürleýän adamy, adalet üçin bazat diýjek aýdamam işden howýala, sesini çykarsa, gürlese da etse, işden howýala ýa-da gön aýdaýala. Gel bar arzaňa ýazda gider, seniň ýerine falança müň dollar berjek adam alyp işle daýaryn men. Hem pul gazanlaryn hem adam täzelerin. Gitsen gider diýip hiç kimi eteginden saklanaklar. Hani senin aklın näçe bizim Nüştayda Turkiýada bolsun ýa-da sizin teoriýaňyzda Amerikada, Kanadada bolsun. Näçe akylly adamlar bar, umov propaday. Ni strany, a za stranoy. Başga bir ýurdun hyzmatynda we işinde ýörler. Sebäbi hani garnym näde doýsa maňa şo taýy watanlyk gidaýyn, şoňa düşünje de bar da. Ýöne häzirki günde men şo ýanky koronavirus sebäpli genotsit diýip aýtdym ýa. Men aklyma şo geldi. Raşyesi hani Hitler geçti historiýada. Bu adam Yahudileri, Musevileri diri ýakdy. Konslagerler döwletdi, milleti öldürdi. Hani kırdı milleti. Ondan ön tarihe seyretsek Angliýa mı, Ýewropa mı ýurdumy, Amerika göçdüler. Näçe 100 ýyl mundan ön Christopher Columbus'tan soň bardylar da şo taýda bir döwürler indейцы diýen pleme bardy. Которых я, извиняюсь за выражение, не хочу называть тем словом, которым они называют их сами. Ну, из фильмов там, из этих. Это потому что унижение другой нации, а динimiz İslam'da
Allah Taala ve Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýan bir zady bardyr. İslam dininde din, dil, ırk, renk tapawudy ýokdur diýe. Kim men eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen bolsa, bular musulmandyr, gardaşdyr, dogandyr diýe. Men aşağı bir dincem de, yani Allah Teala şükür özüme bildiğime göre bir dini inancım var. Ve bu dini inancımda inanýan işte biz hemmemizin Allah Teala'nın bendesi. Ya da misal için Hristiyanları görüldü. Ya da Musevileri görüldü. Hani Yevreyski, näme bularda bolýa, buların malelesinde näme diýilýär, sinagog mu? Hawa sinagog diýilýär. Sinagoga gidýärler. Olaram Allah Teala'ya ýalbarýarlar öz dillerinde, öz düşüncelerine göre. Hristiyanların çerkiflere gidýärler, bularam ýalbarýarlar öz gezeklerinde. No, dünyanın üstünden navisat eden şu ugroza. Plus, bütün dünya yurtları, milletleri, özünün halkını gorap otyrka, bizim yurdumuzda edilýän zat genotsidler de näme sizin pikiringizçe? Hani men bunu bu soraga diňe sizde de der. Bütün dünyadan sonra yani, bütün alımlardan, bilim adamlarından, insanlıktan sonra yani. Bu genotsidler de näme? Eger bular ýalak bir adam bizim yurdumuzun başynda oturjak bolsa, men bärdany menligem edemek, men ähli aladan Allah Taala'n ryzasyny kazanyp bilen, razyçylygyny kazanyp bilen bir gul bolup bilsem, bendesi bolup bilsem Allah Taala'n ne köşkde, ne wezipede, ne kresloda gözüm bardyr, ne belki bir ýerde. Ha. Sapar marat maksat men üçin bir zat diýipdir, o bir zat diýipdir. Eger de meniň geçmişte Türkmenistanda günahım bar bolsa, ya da etmişim cenayetim bar bolsa, men как мы придём в страну и Allah nesip etse, şo işlerimiz uğruna bolup gitse, halkyň eline berilse, şo güç wlasty üýtgetseler, nesip bolsa, bütün dünyanın kömegi bilen конечно, biz prolitые крови, biz göz materiýa ýanky başda aýtışmýaly. Kan dökülüşüň we göz ýaşyň hiç tarapdary däliz. Sebebi bu конечно o söweş bolsun, yani halkyň ayaklanması bolsun, sonuçta hiç kimin canı acımasın. Hiç kimin canı yanmasın. Hiç kimin canı yanmasın. Bütün maksadımız, derdimiz budur. Türkmen halkını, Türkmen ýerine ağzı birleştirmek. Belki bütün dünyanın medyası bize üns vermez. Ay Türkmenler näme etjek bular? Потому что 30 ýyldan bäri biz garaşsyz bolalymyz bäri. Bütün halkym kabul eder bunu. Bizim üstümizden Türkmeni goýunýaly halk dip internetin her ýerine gürleýärler. Bizim sesimizi çıkarmanýız. Käbir oğlanlar men öňem görüpden oğlanlar gyzlar jogap ýazýarlar, sögüşýärler öz arasynda sen özüňe seret, öz ýurduňa seret dip. No, это горькая правда. Indi men diýjek bolýanym, hani İslam dini çıkan wagty Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde dünya yüzünde Araplara, Arap milletine aýdýar bu hadis-i şerifi, yani aslında bütün millete, bütün Müslümanlara değişti. Dünya yüzünde keçe telpek Müslümanlar dörecektir diyor. Ve bu Müslümanlar din İslam'ın sancağını götürüp din İslam'ı koruyacaktırlar diyor. Yeryüzünde. Ve bunu sonki yüzyılımıza çelli Osman İmperiyası tarihtaki bu hareketi devam ettirdi ve bütün dünyada nira barsa asudoluk ve ağzıvirlik eltti baran her yerinde. Ha, bu değiş bilen menberde imperator bolalı ya da korolevstvo bolalı ya da bazat diyecek bolamak. Bunu hayiş menni yanlış düşünmesin hiç kim. Пожалуйста, меня неправильно не понимайте, уважаемые граждане, сограждане и все люди мира. Просто здесь это, hani men личной точки зрения derler. Hani Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam'ın eden hareketini yerine getirip bilmek bir sünnet sogabı kazandırıyor her bir bende. Ve hani может şu gün ya da etir men hani bir tapsam Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam'ın ya da özüm o karın paylaşarım Türkmen diline övül, seyahat Türkçesini kän gördüm, Türkmençesini göremakta. Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam'ın insanlığa, adamçılığa, всему человечеству
bir mesajı var. 1500 yıl mundan ön goýulyp gidilen. Meniň mesajym däl o. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın mesajı. Yine onun paylaşacak, ona подробностями girip oturacaklar. В общем, боль за свою страну, и чтобы никто не плакал, erti bir gün, не дай Бог, Allah saklasın, yurdumuzda bu kesel yayarak giden ýagdaýynda, o taýdaky doganlarımız, garyndaşlarymız, çağalarımız, enelerimize ziyan yetse, biz bärde näme gezip görüş, daşalyurtda näme gezip görüş, biz özümüzün dirsegimizi dişleyecek bolar, söni giç olur. Şonun üçin sonuçta ölümlü dünya. Ölüm bir ölüm. Hani bizim davamızda hani Oğuz Hanları, Oğuz Han'ın nesli dağız. Bütün Türkiye Cumhuriyetleri Oğuz Han'dan gelendir. Hani bütün Türkler, Türkmenler, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Tatarlar, Gagavuzlar, yine näme millet var, yine Makedonya dahilleri, yine Tatarstan dahilleri, bilemek, yine de bir näçe millet var, eger eksikliğim var olsa, meni düzeltsinler, kommentariyada koşsunlar, ya da özleri video yayınlap, çıkış etsinler halkın özün, çekinmesinler hiç sattan. Sebebi bir rejim, şu an bir adam, 2 adam, 10 adam, 100 adam, ya 10 adam bolan vakti, bu adamlara çare görüp bilir. Yani, bu rejimin karşısına ahli halk olup tursak ve bütün rejimin bunu dakazat etip bilsek, bütün halk olup ayakta durandığımıza, bu polisiyanın içindedir. Bu içeri işlerin içinde, milli hopsuzluğun içindedir. Prokuraturasında da, sudunda da ve beyleki devlet idaralarında, yukarı ve aşağı bölgelerinde ehlimizin yakınımız, komşuyumuz, garındaşımız, tohum tiyicimiz vardır. Biz birbirimizden uzak değil. Bizim emmemiz aslında birbirimize yakın ve her kimin vazifede oturan bir daisi, yegeni, ağaynisi, karındaşı, adı hükmanı suratta vardır. Ve bu bela değse, o halka diyecek, bana diyecekler dik durana ağırı. Prezidentler oturuyor yine gamılıp özünü. Daşarık çıkan atlar. Şundan diyecek Kolyan'ın, наверное, скорее всего, исходя из этого, onu beren soramızı da uglublayana gidip cevap verdim. Bağışlarsanız artık macera kurlayan olsam. Hani meni halkı çağırırsa çağırmana, halklara söyleyen yol başçılığına, hani şu bütün Türkmenleri ağzı birleştirmeyene ve inanayın hazır bunda hem bana hani diyenler var. Serdar sen o opozisiyalar bilen görüşýän, o opozisiyalar bilen görüşýän, oňa inanma, o 200'li, muňa inanma, bu 200'li, olar eýle, bular beýle. Indi o 200'li ya da bu 200'li. Men hani hemmesini hani çıksınlar da sen bana şey de aýtmadyň diýip çykyş edip aýdasyn. Bir sekund şu stolun üstüne ekranlarınıza kıymalı da ekran. Ha meninki mi? Ha hawa. Şonu stolun nähilem duran olsa ekran azıcık taşıraktı. Ya eliniz devirme yanılmayış o stola ya. Dese ekran şey yapıyor. Окей. Нет. Можно вас спрошу, сегодня, например, мен с утра turдum, настроением gowy, ertirki geleceğe de inancım var. Yani şu gün iyiden men bir sosyal medyada, YouTube'da, Facebook'da, hatta Imo'da bir azdarha kelleli bir seslendim da. Баракен gör. Президентна каршы, şonu nähili görýäňiz? Men аны, конечно, может быть, могу сказать, по-детски получилось, но все равно по-любому çağalaryň elinde de telefon var, Wi-Fi var, internet var. Bulara muny görýär, men pikir etdim, что детям понравится. И bilemok çağalara nähili täsir etdik ha. Mende bir sorag bar. Edil şu mahal Türkmenistan'da связь nähili? Şu imo bak ýaly işleýärmi, işläni şu hakda näme maglumat bar? Indi size diýsem häzirlikçe Türkmenistan'da internet kimin goýlaryna Wi-Fi var olsa internet ulgamy işlät dur ýöne edil öňki ýaly güýçli derejede de peseltirilen bir nimaýemiz Siglanov. Noşelama halk bilen gürleşip oturlar, millet birbirinden habar alyşyp oturlar. Allah jana şükür içerki halk bilen elimizden geldiğince maglumatymyzy ýetirýäs. Bize içerden Başa. Ulan sesler näle gelýär? Ütgüdülüp gelýärmi? Ýa-da
Şu sesler bile gelýärmi? Sesi gelenine gürleşeňizde. Yok, men gürleşen wagty öz sesleri gelýär, hiç kim sesini ütkedemek. Hani doğru käbirleri ütkedýändir, doğrudur. Men ona garşy boljaklar. Nu, может быть, tanymal biridir. Может, ministerlerin biridir, ya etraf velayet yolbaşçıların biridir. Ya da polisiýa işgäridir, ya da meneban işgäridir bu sesin ütkedip berip oturan. Olar wynujdyny ogratmaly, потому что o kontoralarda hani MNB bolsun, MVD bolsun, prokuratura bolsun, bularda dinlenip sesinden распознавать edilýär. Значит, наверное, это всё-таки, я так думаю, сторонники, которые носят форму. Сторонники народа, они, скорее всего, в основном изменяют голоса присущественно им. Hani özünü gorumak için, maşgalasını gorumak için. Belkim halkın tarafına geçilen vakti, bugün amala aşan vakti, inşallah biz bugünün amala aşağına da inanýarys. Ähli kalbimiz bilen bize can edýänler, bizim bäde ýaşlary bolup birigýänler, o sebepden bizim bilen habarlaşýanlar. Мы все верим, что у нас получится свершить эволюцию в эпохе түркменского народа. Yeni bir soru var. Пожалуйста. Nähili pikir edýäňiz siz hakda şu wagt ýaňy täze çykyp başladyňyz da şu oglanyň aradan çykmasy ýa-da mazarlygyna ýaňkylaky baştaş diýilýär ne türkmençe. Baştaşlar goýma mazaryny gazyşmaga, ýerleşdirmäge, jaýlamaga kömek etdiňiz. Onuna Taňryň kysyn Allahdan gaýsyn. Gatsogabiş ýöne şu hakda iki san soragma. Bire ýa-ni hiriden baştaş goýulmadyk oglanlar barmy ýa hemmesine goýulmy? Birem pul serişdelerini ýerden alyňyz. Ýa-ni halkyň kömegi barmy ýa gumanitarny pomoş alyňyzmy? Kömek gumanitarny ýa-da men başga maglumat bar yerli türk milletleri edipdir diýen. Şeýle diýeýin size, Dumlu Duşdan habar boldy. Dumlu Duşdan her kim bir ýardym elini uzatdy diýenim. Umuman edilen daşly öwliýanyň sany 56. Şonuň içinde 53 sanagy ýigitlerimiz şu wakada wepat bolan, zäherlenme zerarly. Arasynda bir san çağı var. Ol bir Türkmen gelinin çağası bir naçar maşgala şatarak bize girişik aýtdy. Eýerden pahyrakan çağasyny gömdürtde gitdi, isat etdirip bilmedi diýdi. Onam şu türkmenleriň arasyna goýupdy, şu aralyga dogry gelipdir. Onuň prичина smertisini bilemek sebäbi olan tek bizim bilen kontakta geçmedi. Soň ýene bir oglanyň kyn tapdyk. Айрат Антон, какая-то фамилия, в общем, русская фамилия есть. Есть русский парень среди них. Я сейчас точно не помню, но я вспомню, я это опубликую и всем покажу. Антон Ефимов, yanlışmayan bolsam, oňalyk bir olan Türkmenistanyň gраждany, olam eşitişimize göre, судмед ekspertden geçdi da emesi, судмед ekspertizede koronavirüs bolsa diýdi, eger diýdi, test geçirýäs diýdi, ölüniň üstünde diýdi. Cenazan eger koronavirüs bolsa diýdi, судмед ekspertiza näme этот ихний акт есть же, autopsi diýerler de berde, как говорится на медицинском языке, не знаю, в общем, şonu etmeýäs koronavirüs bolsa diýdi. Edilenlerde de koronavirüs yok diýdi. Так что получается, вот все они, кого мы başdaşlaryny goýdyk, pahranили, никто коронавирусом не болеет. И şonun içinden şoýa Anton Yefimov ýene bir oglan tapyldy. Geçmişe dogry gideli. 92-93 ýyldan bäri, 91-nji ýyldan bäri Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda studentler halk gelip dur. 30 ýyla gowrak wagtdan bäri, garaşsyz bolalymyzdan bäri. Şoňa dogry gideli, geçen döwürlerde ölenler zatlar bardyr diýip, olam halmaradan sepetlerinin birini aýtypdy, şeýle teklipler edip otyr ýaşlar. Bu aralykda da 2018-nji ýylda aradan çykan bir doganymyz tapyldy. Ona metrik goýdyk. Tawa netijede 56 sany jemi edildi. Şonuň hemmesini başta işlediğin halk guramalar, şu wagtky Türkmen ýaşlarynyň guramasy, ses hereketi bolsun, beýlekler bolsun, Amerikada oturan doganlarymız bolsun,
Mysal üçin Rahman aga diýäs, göni el atdy. Düýe çağa çataýdan göni el atdylar. Almurad aga özüm göni el atdy şo işe. Hani meniň elimden bir sadaka paýym boldy. Şu taýda işläp bilen İstanbulda meniň görüşen oğlanlarym var. Agamcan şu wagtkan pul ýok, işimem bolmandy. 5 ýyl 10 lira beren oğlanlarym var. Hemmesinden Allah razı olsun. Biz bäde näme etdik? Biz bäde diňe halkyň hyzmatyny edeli. Yani ölüýümiz bilen eýe çykaly, belki biriniň işi bardyr, ýa-da ýetendädir, düşünendädir ýa-da ýaltanýandyr diýdim. Ýaltanman şu işleri ılgadym. Şoň bilenem bu bir hepde 10 günüň içinde gutarandan soň men içimde umyt dogdy. Türkmenler hani hem işe Türkmenler ağzı bir del diýilýär. İspakon Vikovny 100 ýyldan bäri başga zat eşdenizak da öz esleriň döwründe de, ondan soňky 30 ýyllyk döwürde de, 29 ýyllyk döwürde de ýa-da. Ýalňyşmaýan bolsam 2021-de 30 ýyl bolýardy oda Türkmenistanyň garaşsyz bolanyny. Hakyky. Azam ýene bir ýyldan mı? Olsun şonda diýjek bolýarym. Içimde umyt dogdy. Hani bu durmuşy, bu ýaşaýşy adamlara beren beýik Allah Taala'dır. Günün giyeceğini kovalamanı, giyeceğinin gündüzü kovalamanı, 24 saatin dinusuz aylanyp durany, hökman suratly bir mehanizmin bir eýesi bardyr. Kak elimizdäki telefon ýaly, kak elimizdäki igna ýaly. Hani igneň bir partnoy bar, telefonyň bir konstruktory bar, kellesini oýlap tapan ki bu giyeceğini gündüzü kışı ýazy tomusy bozman, wagtly berip duran, bu prirodany kontrol edip oturan bir üstün akıl bardır ve biz ona üstün akıl diýmeli, biz ona Allah Taala diýeli. Sebäbi biz Allah Taala akylyny erwen bilmez, düşünmen bilmez. Bendeçiligimizi yerimize ýetireli. Halal kişiň hakyny iýmeli, halal ýaşaýly, adalatly ýaşaýly, eziyete ýol bermeli, ezmeli, adalatly, asuda, erkin bolelili bir watan döredeli. Diyen yok, ugur bilen yola çıktık. Sözümüz böleýin. Şu ölen oğlanlaryň üstüne yani özüni görkezmek için piýaret etdi diýip bam gürrüň eşitdik-de. Şoňa näme? Hakda näme aýdyp bilersiňiz? Indi bu barada güzel adamlaryň insaby şoň ýalakmyka diýen. Yok, indi спасибо, конечно, очень хороший вопрос, уместный, как раз и вовремя. Men diýjek bolýanym, hani bu wопросы bereniniň sebäbi, hani muny baka bir adam gozgady. Menem hani muňa jogap bersemmi, bermesemmi diýsem, ýene şeýle bir zat aýtjak. Hani bu torandan biz sirazy şo Muhammed diýe çağa bilen habarlaşdyk. Şo işler guturup gelýärkä, ýaşnaraga bilen hem habarlaşdyk, şo işleri ýetip görkä. Men şo wagty ilk başta bular bilen tanışan wagty Muhammed aga bilen hem diýe çağa ýaşnaraga bilen hem tanışanymyzda, Almurad aga bilen tanışanymyzda şo diýdim, ölen oglanlary diýdim bir siýasada emel etmesek diýdim. Ölen oglanlar ölüp gitsin degmäýär diýdim. Bulan bolsa ene şo gurra adamyň haýsy bir gepine garap jogap berip oturjak, näme diýse şo diýsin, men oňa bilen işim ýok. Eger men günahkar boljak bolsam, maňa predewit etip biljek bir günäsi bar bolsa, materiallaryny ýyglasyn, deýlasyn, taýarlasyn, ýurdumuza barandan soň, halkyň eline güýji berenden soň, hökümet seçilenden soň, goýsun ortada ýazsyn üstüne arzany, прошу наказать по всей строгости закона diýsin, men готов сложить голову на плаху палачу, если я виноват в чём-то. Без проблем. Doğru. Onu näme? Gurunlanmazy. Indi jemle aýtak nädýär? Aýtjak goýjak. Yok, indi ençemede gürleşdik. Han aýtsaň, aýdy berseň, tema kän gürleşilmeli, zat kän. Size de minnetdarlyk bildirýän. Ýene de görüşýänçek, hani boş wagtyňyz wagty jaň edin, çağırın men elmudama, beýle sizin ýaly awraýly gelecelerimiz ejemizin hataryna, ejekemizin hataryna, aýaly doganymyzyň hataryna sizleriň hemişe ündöbüňizi, nesihatyňyzy dinlemäne we sizden etjek bir haýşym bar, Olga Çağrıýyna, hani töwereme size internetde Olga gelneje diýä hemmesi, hani isteseňiz size de Olga gelneje diýeli.
ya Olga çareyi buna deyip devam eder özünüz bilirsiniz. Size de katı ulu minnettarlık bildirýän ve sizin Türkmenistan'ın içinde olsun, daşında olsun ya da bir hazırki oturan opozisyonerler olsun, içinde tanıyanınız, bileniniz var olsa sizden etcek bir haýyşym bize halkın adından kömek edin, hani halkın adından deyip men özümün adından diýänmi? İnşallah halkımız maňa da ýok diýmez. Şu maksadymyza barýança halk bilen azyr bolup, şu opozisyoner ýaşullarymyza 1998 goda şu işi edwotiler bir hil amala aşyryp bilenaklar, her gezek bazat bolýar-da bular dargaşaýy. Sizden etjek bir haýyşym goşandyňyz bolsun, siz hem şolara maksadymyz diktatory ayırmak ýurdun başyndan, zulmy ýok etmek, adalatsyzlygy ýok etmek, adalat üçin, asuda bir watan üçin barsınlar. Häzir bärde oturup internetde men eýle sistema, beýle sistema gurmanyň oturjak diýen manysy ýok. Häzir esas azy birleşeli bir tek derdimiz olsun, vatanımızı yitirsek, arymyzy, namusymyzy yitireriz. Bugün bizim Türkmenistan ýurdumuz var. Sizin falan prezidentiniz vardı, bizi kemsidýärler. Ýöne biz vatanı elden gidersek, eti bir gün bizim çağalarıma siz vatansız diýerler. Allah saklasın. Biz gelecekki nesil için aklımızı kullanmalı, ağzı birçiliğimizi kurmalı, Türkmenistan vatanımızı avat saklayalı, birleşeyle, ağzı birleşeyle, diktatora da git diyeli ahli halk olup, benim fikrimçe bir çukura tüýkürmeli. bir çukura, Türkmenin aýdýan gepi gadynyň bir çukura tüýkürmeli, ya da bir gazanyň başında üýşeldi, her kim gazanyň içine bir bölek käşir atsın, bir pala tüw atsın, bir ýağ atsın, bir et atsın, bir soğan atsın. Bolkan ähli halk bolkan bir gazan palaw ýa kara çorba ya da näme diýilýär, çorja pişireli. Onu bana aýtjagyňyz adyňyz, meniň sizden şöyle etjek. Bir un toň ýene bir un netip bolsa gurumdaşlygyny da dowam ederiz. Esasda täzir halky birikdirmek, halky agdyny bir etmek. Hawa. Bilen şu halka öňde bolup ýol bermek. İnşallah. İnşallah. Allah ýarymyz bolsun, onda Olga çareýle görüşýänçek. Indi şu bilemakçy ýymrygyny gysyp öwrentirdim men. Hani biz 5 welaya da. Hawa. 5 welaya birleşip bir ýymryk bolaýar diýenden bir bilemak lozum yerine geçermi, geçmezmi? Hani munda bir siyasi bir neme ýok, men pikirimçe. Ağzı birliğinin nişanası. Bolýar. Bolýar, sağ olun, spasiba. Bolýar, sağ olun.